Arada Merjen ýazýar, arada ol suratlary bir gizlin hesap paýlaşdy, ol Tawus diýen aglady gygyryp, aý aglabersin. Hawa, Tawusyň surat ba, profiline-de şoň suratyny goýupdyr, adynam Tawus diýip ýazypdyr, menem şomy-kä diýýän, onsoň soň profilini girişdirip gördüm welin, Indi bir giden Tawusdan, başgalaňam. indi soň Tawusdan ötünç sor. Ýok, zaten men oň bilen duşman-da welin, mara blokda mende ol. Menden eşitmesin, eşitdi ol dawno eşitdi-de bar, ýene-de dörjap başladymka diýdim-de. Menden eşitmesin, eşitdi ol dawno eşitdi-de bar, Dur indi bara bu jelep, bu haramy bara bloklaýyn men iki hasapdanam. Meňkä-de gelmezmikä bärigem. Abla saňa jeza tabakda güjük ýaly suw iç ses edip. Dur. Bloklaýyn. A menem bloklaýyn da şol hesaby. Şoň gal oň muň wideosyny paýlaşanlary görseňiz bloklaň arkadaşlar. Gerekmi size gerekkä hä ýok käbirleriňize gerekdir şoň ýaly zatlar gowy görýäňiz oň muň wideosyny paýlaşanlary. Käbirleriňiz şoň ýaly zada höwes edýäňiz. Geçen biri Hasan Embinem paýlaşypdyr. Hawa Tawus däl eken özür dilärim Tawus jelep. Ibi. Tawus jelep. Özür dilärim. Abla tabakda suw. Ikinji. Ee, ikinji böyle oturup durja yok o sana o, oturup durmak sana bolmaýar. Dur abla özür dilerim unutdum. Kim sayfasynda paylaşılıyor? Yok aýtmaýyn he, he paylaşan. Ikinji abla şey Ýüzüňe o şeýi çyzýaň ýöne şu taýdan görüner ýaly edip. Ne ýo çyzmam. Bu tamam. E, YouTube'da bara çyzýan ýeriň. Ýaňja Walla ýaňja gördüm çyzýan ýeriň bar bir gülýän özümem YouTube'da. Aýjele. Me, be, be diýýär. Meniň abla özbek ştaýmy çyzdyr da meniň diýýär. Seň çyzýanyňam barmy? Hawa. Sen jelep bilen men jelep bir ýerde ikinji. Ýüzümize sikim surat çyzyşyp otyrysmy? Gaýdan iki sany. Aýşam teşekkürler. Hiç öyle başga jeza ýok ýaly şo jezany berýäň-dä. Ikinjisi, Şatlyk Şyhyýewa söýgi ilan et iýjegiň adyň çyksyn zaten jelebiňe. Şatlyk Şyhyýewamy? Dur, ölýän meni al, ärsiz galam diýip ýutubda görelle. We ýok ýok. Meniň abla birinjisi şo ýaňky suw içýän. Bilýäňä her zamanky gibi. Ikinjisi gandon satýan. Üçünjisem zat edýäň, aýdymyňy aýdýaň. Waý, ýalakdan suw içeýin-de. Wah jana. Wah, göreýin-dä. Arkadaşlar eliňizi hazır ediň sabunyňyz bar bolsa. Hä? Sabunlary taýýarlaň. Tabakda duş gelir. Arkadaşlar 3 gül lütfen. 3 gül canlar 3 gül 3 gül 3 gül. Arkadaşlar 2 gül 2 gül 2 gül 2 gül hadi hadi 2 gül 2 gül 2 gül. Ýene bir gül ýene bir gül ýene bir gül Leon teşekkürler. Şemam teşekkürler. Aýşem teşekkür ederim. Burada da Katında, iki katında bir kaya para. Eziz Dubai hoş geldin. Size özüňiz görkezin. İki kat, iki kat, iki kat, iki kat. Yaman Bir bu gezek, destek berat indi şulam ýetip gitdi. bir gezek alyp göräýeliň, birje gezek, birje gezek alyp göräýeliň. Şuma gygyryp sögüp başladyma, 80 adam geldi oýaň ýanyma bara. Hok ýeçesi günti get çöwet berenler. Hem sögýär hem döwýär. Ýok bu galan 50 adama diýemok, siz bara wepaly maňa tyklap otyrsyňyz. Ýani 80 80 adam hatda 30 adam gitdi şolaň ejesi künti. Iki katy, iki katy. Waý bile, iki katy. Ha. Arkadaşlar bir para yağmuru. Ha. Eke var. Nime bizlerde iş yok. Oy Ay, bile, iki katın boş iş yok. geçer. Türkmenistan'da mı siz? Gittiniz mi siz? Umiyet spasiba köp köp keseye bereket. Sağ ol Radnoy bir sen barayım. Bile, iki katın boş geçti borlay hany. Näçe on gerekmi? Evet tamam. Bir çiğdem. Bir. İki. Kesede. Üç. Okudum üç. Yavaş. Dört. Ha? Uy. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Çapırdan. Dokuz. Dokuz. An. Men şapyrdyma balet etýäň mäjelem. Ýaman jelep ekeniň-aý sen. Gloma gyýyrylan adymy aýtma ýa. Ýa şey bir şeyler aklyma geldi de onda. Haý aklyňa dikeýin. Ay yok Merterde dedim ýangyn Furkan eken. Yok Merterde. Basmadyklar like basalym. Aý o jezany bitirmänkäm beýleki jeza gelýär-dä. Bu nähili boldy? Az kaldy atyňlarda ey beçeler atyň arkany. 100 jeton atyň arkan. E 999 boldy ýaňmaz. Arkadaşlar atyňlar da atyňlar. Bule. Ake spasiba. Be. Benim sen bilýän diýsem. E bu näme? Bu näme? Zat näme indi? Zat atdy maňa. Bu näme diýmek? Ek süre devrede maç 10 saniye uzatyl- uzatyldy. Oý bule bu näme indi? Arkadaşlar davay 50 50 jeton 50 jeton 50 jeton. Tıklayın tıklayın 50 jeton. Sakalakları Yok, 10 sizde süre. var. Mergen gül. Vay nirsin sen? Vay enki alaýdyň da joram tagtabazardan. 50 jeton bile. Oý Ad duşy. Ad duşy janlar. O bärdekler seni söýýärmi? En sekund 10 sekund tutdum. Maçy da taza çekdim. Ukan diýip bolady. Düşünmedim, menä düşünmedim hiç zadyny tıklap Bak gördüm. zaten wagtynda gutarda näme tutdun? 10 sekund uzatyldy diýdi ya. Yazdı bilmesem. Arkadaşlar Like basalım, bilmem. like like basalım, Bu like basalım. cezalardan verecek davay. Nene bu çipsini yiber indi sıra öte dato. Nene çips aldım ayza ye. Onu ye indi. Neden bilmiyorum. Alan yok indi o almadı indi ye ben onun sıra ötmesin bu. Pringles piyasadan gitti ya Meryem abla bilen şu artık Türkiye'de satışı yok şunun. Pringles. Allah Allah. Ne bana kelepes ki mağarsın. Pringles emez o. Markası Pringles emez Pringles gitti. Hava Like basal canlar, like basalyň, han bir gezek bir de mat göräýeliň, o like basaýyň. İki katında poddeş geçjek yok mu alalyň ha? Aleyküm selam. Arkadaşlar davay tıklayın canlarım. Hayır. Nirde yiyip görün zaten. Nirde öyle yiyip görün zaten arkadaşlar. Öyle yiyip gördüm. Kotak'ta yiyip gördüm. Arkadaşlar 50 kişi tıklayalım. Bir kan geçelim. Saçın geleyim. İki gezi yetişmedik. Vallahi ya. Arkadaşlar davay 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 tıklayın. Like basalım, like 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 canlar, like basalım. Arkadaşlar efir paylaşabilir misiniz lütfen canlarım? Hadi utalım. Yani elin elime buldu. Doğanda o kapma elin elime buldu. Bularmasa da. Kakiva zvaçkanın içinden çıktı nakolka. Öngere dedi e şunu bara yudum giden yok. Börün kaç üstündeyken biz yani Türkmenistan'daki bir günde giderdi. Bu giden yok. İki gül, iki gül canlar, iki gül var mı iki İki gül? gül. İki kişiden gül alabilir miyiz? İki gül. Arkadaşlar iki gül, iki gül, iki gül, iki gül, iki gül, iki gül. Haydi, iki tane gül Bir tane çıkmıyor daha, ya. bir tane, bir tane, bir tane daha. Bule, davay, davay, davay. Ya. Bule. Oha yani, oha.